Assalamu alaikum mehriban vatandaşlar, edib illəşlər, hormatly men YouTube kanalımın Ağdabir dinleyicileri. Men bir zada hayran kaldım da şu gepleşimin şu tane 36. tane nekip edenden gepleşimin 3. tanından veren bir mehmanı ayak aldığına durman yazdığına menin şu mehmana şu ustada şu yazılanları şarpılla deyip uğradı batıyor, sıkıntı deyip uğradı batıyor. Ağam anha sana kan isteviller yerler deyip Hirdadın iki bir günü var ekeni. Kimdir öyle yani? Elbette benim ustad halifamız, bakşı dostumuz Perwan Halmurad filan geçilen yolun 36. tane mehribanlar. Ağamcan hoş gördük. Sağ ol bonşa. Tuğlama. Ne amyağdaylar? Şükür baba. Sen şimdi dost men iyirak bitirecek bay bolun. Şol aralıklarda yardıma düşýän olsa. Başka da gepleşiklere. Düşündüm mi? Düşündüm ha. İyi sıra olsa bir iyirak bollay dost. Araba salayalip şeydi. Çuğuna geldiklay dost yok. Yok, tomaşaçıları demir bir näçe de gün efirde açamda düşünürdüm, aytdım şeyler şu wagt bir ýadylan gepleşdiler var. İyi giderli şu bir mende şarap bolup durmasın diýip. Şunu kimdi planymyz var. Agam, bunu näme? Paýtagtymyzyň iň bir gödel ýerine ýerleşýän balyk restoranyna ýad etmek niýetinde çekdi. Agam ilki bilen men size dünýädäki ähli gowluklar ardy edýän bir sözüm ýykmadyň. Zanın tawartyna ähli gonçalarymyzda toparnyň adyndan öz adymdan siziň öz dinleýijileriniň adyndan gatyr lokan tawartyny maýdan agam maşgalaryň arasynda öz dostlarynyň arasynda sunup ojagyny sen bir gowy näme bar privichga hemme zat gülýärlik ilmidama gülýär bolsun. Ne Perwan Zamir gepleşigimiň başynda näme bir mehmany bir begenlermek biziň bir uly maksatymyz. Şu gepleşigimizde bir täze telekeçilerimi bir näçe telekeçilerim töwelemi gepleşik iýerli görýän ekeni bu adam ýörükde näme şu gepleşigiň bir aýratyn bir himayetkary Ýaqyn ýol kompaniýasy. Ýaqyn ýol kompaniýasynyň bir edýany işine tanışdyraýan agam. O size de ýanyňyzdan Dubai'dan, Türk'ten, Hatay'dan istenlik sizin gerek yükleňizi Ýaqyn ýol akauntuna girýäňiz. Näme şu zat gerek diýsen bir hepde onuny gün öýüňize gowşurýarlar. Beripdirmi? Vay gowtugyny. Odanny. Şu niýeden aldın gurşaşyn? Oy siz nerede ýaşaýaňyz? Şu ýerde siziň ýanyňyzda ýaşaýar, goňşuňyz abi. Goňşa? Bilýän goňşudyň. Ýaqyn ýol bilen zokmy kiňden. Yo ýegere. Bilýärmi Ýaqyn ýol? Men bilem o. Ýaqyn ýol bamol. Oň iş aňsata. Ne telefonuňyzy alýaňyz. Hawa. Telefonuňyzda da Ýaqyn ýoluň programmasyny ýükleýäňiz. Onuň isleýän harydyňy sargy edip berýäňiz. Derrew çyk getirýär. Dur. Aýtdym ana. Näme aşdy? Uşat näme? Şol narhlary gaty galanmy ýa ardanmy? Ne sopraçon? Ýok, amatlyca. Ardanmy? Amatlyca. Bahalarym ýüzüne ýadylgyja dur. Kymmat bolmasa bolýar. Ardan bolsa bolýar, ardanjak bolar. Ana bak. Ana boly. Assalamu alaikum. Wa aleykum assalam. Aslında tanıdın mı? Afiste öyle gittim de hobiya diyorlar aslında. Daha yaşlı koymadım ben. Salam. Öyle sarığa yüklemeden getirdik. İyiyemmi? Ay bir aslında 2 saat mı döngelik. İyi şey olacağın gence ben aslında da bir arada da var çöveleyecek karıştık da aslında. Ha şeyle mi? Bu saat ne çöv? Aslında da orça men diýdimi? Sargy edýäňiz derrew çyk getirýärler dip. Ene? Adı näme şuň? Ýaqyn ýol. Ýaqyn ýol. Doğrudanım Ýaqyn ýol ha. 3-4 sarıt etti bize yetti. İşem bitti. İşin bitti. Ha Ýaqyn ýol. Ýaqyn ýol daş ýollary ýaqyn eder. Ýaqyn ýolum ardy bir işgärler ýörükde size sowa duradyp duran bir kyn bermesen kabul etmän haýy eder mümkin bolsa. Sağ olsun. Getirin. Perwanjan ömrüňiz okursun. Başym Ýaqyn ýol kompaniýanyň adyndan ağamjan sowa kabul etmän haýy edýän bir maşgalaňyz bilen Bolar taňra dostlar. Dowlat ojakda netip edenler görersin. Umuman şu mehmanyň kimligini aýtsak, edir şoňa bir ulan aýtjak bir esklerden, ýenelerden, umuman gerek zatlardan. Aýny gonşan çağalar ýetişdi töwelemini. Joragyňa çenli dawa diýär. Janyňda aşak düşläýän agam meni. Şeýle de ağamjan töweleme elmidama bir gepleşigiň başynda bir
bir agdymy süýjedellik görýük Jenap Gaýmak diýip bir şäherimiziň gödel ýerine ýerleşýän bir hususy kärhana we bularam öýler isleg bildirip her mihmannamyza uğradýarlar. Ne bizim öýlerine meter ýok diýip duramyk. Jenap Gaýmagyň argy işgärleri köp sag bolsun aýdýan agam. Bunym näme nisibedenden gelnejem bilen jigler bilen nisibedenden bir agyna Süýjülipdi aýtýanym taňar ýalkyň sag bol dost. Tawa janyň sag bolsun Jenap Gaýmagyň argy işgärlerini köp sag bolsun aýdýar. Ýakyn ýolda. Onu kabul etdiňdämi? Taňar ýalkyň ýakyn ýoluň ähli işgärlerini hemmesine köp sag bolsun aýdýan Jenap Gaýmagyň işgärlerini işlerine ullukan sawala. Argy edýän sag bolsunlar. İşlerleri. Indi bir gepleşimi ikimiz var bir dörejilik gurun uzagrak gider soň şeýle bar bir tüýjülükden bar tur soňgadyjyda goýaýyn. Ondan bir gidenler gaşa ýörekde format edip ulaguna açyk goýarar soň şeýle häzirlikse soňgadyjyda goýalyp halika dowrdan denet durmasyn. Indi halipa men sizin näçinji ýylda dogulluňyz maşgalaňyz bardy sorap durmagyňa esas ýok. Bir näçe gepleşdiklerde ony tomaşaçylar giňden siz bilen tanışdylar. İlkinci halipaňyz onuň kakazan bayram, onuň men özüm hemme gepleşiklerimi ýygarlaýan edil men ýaly sizin hem tomaşaçylaryňyz, dinleýijileriniz şonuny ýygarlaýan kanýa. Meni esasy gyzyklandyrýan zat şu gepleşigiň adymdan belli bolşaly. Başym edil arkadaşlar gahryman serdarymyz halipalyk şäherlik ýoly uly mekdep öz türkmen halkyna giňden açyp berdi. Şoň üçin hem şu gepleşigiň geçilen ýol umman bir 25 ýyl arkadaşdan sunwady işgärler çağırmaly bolýar. Indi men ilkinji men size berjek soragym mümkin bolsa şu soragy men näme diýip düşünýärin? Bir näçe mehmanlarym ýazypdyrlar maňa şonu. Öňkü mehmanlarymyza da berilýän şu berilen jogaplardan kanagatlanmadyk mehmanlar. Şu soragy perwana da bir beräýsen diýip hayratyn janadan mehmanlarymyzdan onu adym belläp geçen bolýar. Şu ýol barada aýdyp beräýsen. Mesela üçün geçenki sanlarına Usta Talipany Türkmenistan halk artisti Akmurat Şarif 5 ýoly düşündirip aýtdy da. Belki görenem bar soňa bilemek. Gördüm dostum. Her ýerek sanlam görýän tuwalama. Teatr işgärlerini çykarýan. Sunoda degişli aýdym sag urundan bolsun, teatr urundan bolsun. Bir Türkmen sunodasyna oşanda den halipalar hemmesinden çağırıp ýazýan birinjiden işine köp sawal bolşan. Taryha bir ullukan iş gallarýanda. Hem gelecek nesilini üçün öwrenörli wagt hem sen bir wonç Allah Nazarov diýilýän olan kim diýilenne ne şu ýazgylaryň başyna baryp ne şu giden materiallar toplap şu wagtlaryň aladasyň eden olan rejissor olan diýip tanalmagy üçin hem bir ullukan eden işin bagasyň bolýar da tarihde dostcan. Her zanyňam görýän işlerini ullukan üstünde arzu edýän bolşan çawalam. Ikimiz kän toýlarda sataşyp durýar. Ilim içindäki awraýan bilýän smotda da alyp barýan işlerini yani Türkmenine telpek koydum diýen hem de ýaltanma diýilýän ýoklar şu tarapyna men gaty ukurmak doýanman. Tawal taňa ýaltanmak nesip bolsa. Ýollaýan men Alipalan sözünün üstüne söz aýtmaga taýdym. Artık başda Akmurat Alipam çiftler düşünüp berdi. Inni maňa gyzyklandyrýan soragy siz esasy haýsy ýoldan özüňiz esas ýykyn edýän ýoluňyz. Mar welaýaty asyl düýüp ýol salar sarık ýolu. Beşahan biri de köne ýoluň biri. Sen her kim dowlan welaýatyna öňüňizden ýerine şu taýynyň täsirine görä çağalykdan sen istisneme şo ýoldan başlaýar. Her kim. Menem özüm ýaly salar sarık ýolundan başladym da ýöne näme ýyllar geçmeginde kän halipalar görsem Türkmen konserwatoriýasyny tamamladyk. Munda kän beş welaýatdan jemlenen kurslaşmamyz bar, bile okudyk, bile ýaşadyk. O ýol näme, bu ýol näme? Ýol näme? Halipalan dilinden kän zatlary düşünüp eşitip. Onuň sunoda bir giren soň oşan barlarda düşünýän ekeninde sunotda senki menki ýok eken.
men misal üçin salyp ýolunyň perspektiwini ýa men diňe şoňa ýapyşmaly boldy. Ya men bir ýyl damana ýolunyň perspektiwini men ýok damanadan gitmeli başga ýol tanamak. Sunwat beýle däl eken dost. Bu bir bazar ýaly bir zat eken sunwatlar. Bu bazara baran soň isleýän harydyny alybermeli eken. Sana isleýän harydyny özüňe alybermeli. Özüňe gelişýän harydy, özüňe gerek harydy alybermeli eken. 5 ýolun jonýalyna 5 ýolunyň hem aydın hem mavaşa gelen nokta. Öz sesine, öz stiline gavat geleceği aydınlarını özün bilmeliler, faylap. O, 5 yollarına mal vermeliyken. Düşündüm. Sizi yönüp täsir edenler oku girenden soň köp yollara dinläpsiňiz. Men şeýle jogap almaýdan şeýle. Türkmen Milli Konservatoriýasyna 2000-nji ýylda girdim de. 19 ýaşymdan da jogap. Onuň näme? Her vilayetden öňňär olanda näme bir nemede okujaýynda jemden şeň bir-biriňe halypa bolýan eken, bir-biriňe şäherip bolýan eken, bir-biriňden hem öwründäne wa kan eken näçňär. Düşündüm. Umumy ýaşaýyşynda ýaşaýan döwrümde näme? Her komnat diýeli bir ýolla. Hemmesi aýdym, bir ýerde utar, bir ýerde gitara diýäňmi? Walla her bir zat ondan. Her kimden alybermeli dost. Vermeli, alybermeli. Düşündüm. Indi agam şeýle soraw ýa men ýa 40 dan sorawma jogap tapdym, men isteýişime jogap tapdym. Şu jogaby da garaşdym agam. Indi sizi misal üçin dutardan başladyňyz, dutardan gitara geçdiňiz, halypalar dinläp soň ýa konservatoriýa okuw berip, o estradany az giňitdiňiz. Indi de şuat Perwan Halmuradow. Şuat ýagdaýda haýsy ýakyn ha. Bulan var hemmeti jemlen ýany ken boşa. Aha. Ýaş bir näme baran soň dutar sadaky den pirli senet. Hawa. Mana hiç ýyly çepe faga aýryp bolan. Bul biziň senedimiz örganymy. Bul hiç ýyly bolmasy mesele. Dutar. Gymlat paranok diýär. Ýok, oň hiç ýyly çepe faga sokup bolan. Gitara adamyň üstüne goşulma estrada has giňişleýin goşulmada. Onuň bir zadyň bir eserin göremegine şulaň hemmenin täsiri bar da. Onuň o ýakyn bu ýakyn diýip bolanok. Size hiç de sizden özüňe däl, misal üçin käbir toýlara barat gitarada da aýdyp durdyňyz. Blokda sadandan döwran zamdan blokda da aýdyp durdyňyz. Ýa öýlerde gitarada da aýdyp hiç size Şoň üçin men aýry bilenmok diýenden şunu. üçten bir berine. Şo da aslında dutar senedimiz ýan kaýdyşmyz olar biziň ganymyzda bar. Onu dawa aýdyp bolanok. Onu doğru ama düşündüm. O dur Kökümüz. Kökümüz da. Gitara estradada buların näme şunu üstüne da palmaýan ýa-da dost. Onuň şu ýakyn bu ýakyn diýip bolanok. Atı doğru. Ağam ömrün uzak bolsun, janyň sag bolsun. Indi ağam şu gepleşikde men esas köp soraw beremokda bir näçe mihmanlara jaň edýär. Bir näçe sunwa diskarlar mihmandan öýler isse bildirip oturanlar bar. Perwan gepleşik etseň maňa jaň etdin, ýadanlar bar. O bir näçe isse bildirýänler bar, garşy bolmasaň şolara jaň edýär. İlk olagym näme bir soraw boly, gyzyklandyr, dogry dämi? Onu ilk bilen jaň etler bolsa, size bir şeýle bir ýakyn edýän Zanım ağam deyip bir sizden ilhamlanýan, hakykatdan ilhamlanýan olan Atajan Kakaýew. Men şol oglany jaňa dedim öyle garşy bolmasam ağam. Gatgy git şolaýdym kan alaýmazmy kan? Atajan Kakaýew halypa bilen gepleşik etseň bir berjek sorawlam ma diýdi. Mümkin bolsa ağam Atajan Kakaýew alaýsa. Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum. Aleyküm selam. Atajan Kakaýew bimada daýanlar mı? Yok, boşan. O ne adelan? Hawa ýaşy. Atajan men şu geçilen ýoluň täze 36-njy sanyny 66 diýip
Bizim ustadımız Perwan Halmuradov bilen bagçy dostumuz bilen ýazgyda otyr. Geçilen ýolun täze tanına. Ay söyleme işin üstünde vardı o diyen. Hawa innetilem arada bir şunu ýaly şu bolady ne hip boza Perwany ýazjak diýsem hükmany suratda maňa jaňa daýdyp haýyş etdiňiz. Menem şu haýyşy bitirmek maksadyna sebäpsiz lewz etdim. Ine de size de jaň etdim. Inni halifa bir gyzyklandyrýan bir maňa täsir edýän soraglar berjek diýdiňiz. Şo soragy gatar gaýy berip bilýän ine telefony Hawa Perwanjany geçirýän agama. Atan salamu aleyküm. Ağam salamu aleyküm. Dost gowmy? Ha bar bol. Gowum çağalar öýçerler. Hudaýa şükür ağam bolmadym. Ha şükür. Näde diňjal geldiňizmi? Ha. Ağam da şükür ağam. Eş balsy bolsun. Gel dost. Benim goň şandan şu wagt ýagdy dotyrsondan. Bir saň aýlarlydyk da. Hawa. Tuğreme. İlim dünýäde ýaraýan ýer bolmaly. Ha. Atam bir sorag dost. Ağam şu himmet için götmendiriyan bir horo var ay köp adam. Menden sonra ya Leyli'm aydım Perwandan sonra aytdım ya gönmeli ödüm aytıp koýdum diýip sonra aytyp berden ağam. Şu wagt goň şanniýa-da bir şäherden leň diýen atam men sen halipam hasap edýän o sen şäher dersiň diýim sen ustada bolansyň. Leylim diýip bir de bol ir gitarada bir ýagrym vardy. Many asyl kökämiň ispanskaýdy. Ha, Şondan ha o şondan täsirlenip dünýä ýüzünde bir miragoy gruppa var da Gypsy King. Hawa bilýän. Cyganski Karali. Şunu dinleyen döwürlüm şolun bir aýdymyndan täsirlenip alyp Leylim edip ýasadyk golanynyň atam bir onjaň etdi agam diýdi şol aýdymy. Gowurdum aýdym milýan näýle ruhsatmy diýär da meni utanýanlara atam den zora aýtmaly bolan näle diýenlere. Şeýit maksatda şu aýtdy sag bolsun. O da ýerine düşdi. Muny daňatar bilen işlediňiz maýda şonu? Adym bir stüdýada uran misir daňatardan sonra. Ha, de ulan janna ben işledim. Dowlana madur işlen awa. Ha. Katwawy. Men raportum. Canım sağ olun. Ha. Başka ne yemeğine kalıplan yanlardım? Başka kalıplan yanlardım olsa atam. Awa şekerim aydım gelmeyeceğim yazdım sonun sonra konuş. Geçti otyr. Aha. Şeyde mi? Ha gelmeyeceğine yalan şol. Yonda yekecaydım yazdım o da şol. Bey be. Oğlum bizim benim. Ha. Awa şekerim aydım. Ha gelmeyeceğine yalan şol. Bu sana öyle var ama da şeker deyip diyordu o ne? Ağam şekerim aydım gelmeyeceğim yazdım aydım hava. Canım sağ olsun. Canım sağ olsun atam üstünlük işinde. Sağ olun. Sağ olun. Yes dost. Bol ya. Minnettar atam minnettar. Köp minnettar. Sağ ol atam. Canım sağ olsun. Tanrı arkasın. Böyle yapıyorsan sağ olun. Olmadım bakın böyle kanalda. Bol ya sağ ol. Her kim gıtlandıryan sonra o da. Sebebi be kaçtı koy. Be şekerim aydım geleceğim yazdın ha. Ha onun halaşyan nevrumu. Aha. Ne için yerlerde ağam? Eğer sır olmasa aydayın. Bir yatlayın dost. Öyle talip o atlamak yanlış mı? Ha. O vanlar o ayet 2003. yılda çıktı da şon iyi diyanlardırlay. 2004 yanlış mı? 2005'in başarakları iyi şeyler aktırlay. Sonra dowlanynda sowat dip yaptım da. Nime mi? Kendicemi bolya diyen sözün aydımdan öň aldyňmy ya? Aydımdan soň aldyňmy? Yo aydymdan öň aldym bolya sözüni. Ana ne bir de tali onun yıllar ne birgedek yedek görüşdük. Ha okuwlan. Okuwlan. Ve bir dowlanynda sowat üçin yaptım sonra magnetofon kaseta ýalyp uğrattım. Ha o zoralarynyň ýerinden uğradyp. Dowlanyn utdan şol aydym. Ondan bir sowat dom diýär. Ha o. Doğru. Zan tawartyn alıp kendicemi. Sağasklarını alıp benim baş aman olsun. Indiki zan etjek mihmanım alta yönü alal zeydir. Orada mel kuluk edi. Siz şu şahirin bir sözünü aydım ama ayttım öyle diye. Belki öz vermem görüşünü hemen açmayın. Gizrak kullu ala yarım kan.
alaylıdır. Men arasy öňünden aýdamak hiç kimede. Aga Onuňa gowdos. onun aýtýan şoňa taýinlik görüp ýene edip ýa-şo gatnaşjak mehmanlara jaň edýär, sonra bersen bolmaýar, sonra şo sonra bilmesinlerim, duymasinlerim hiç aýdamak. Belki bu gijra bolup. Ay, Sağdım giyecek. Şimdi Halipa şutayda dün gepleşken makam giyce montaj edip oturkan saat 5'in arına. Erti Perwan Halmurad bilen geçilen yolun täze sany 36 sany ýazýan edim burun. Komentariýa var sotdura. Şular okumakak näme? Bugün netibedenden öz adamlar toparlan bilen awa Dowran Halipa awa Rowşan ağamız we Halipamız gitarist dostumuz Bayramjan we bir jany sesse bir aýdym berini etip berseň näýle goragan. Ajap bordy janyň sag. Issendiň aýdym. Bolar jan. Sebebi bir mümkin bolsa bir şu gepleşdi açyk bir aýdymam goşa geldiysem sizem aýtdyňyz jany sesseni etip berini etip beren bir täzerek aýdymlarym saldym diýdiňiz agam. Onu näme? Mehribanlar Ustad Halipamyz Perwan Halmuradowyň ýerine ýetirmegine öz sadanlarlar topary bilen o gadan aýdyma tamaşa edýär. Yaman iş yok, bılhanı gezemey her yana. Ya yaradan ey bir hemrah bir ken müşakkatlar dedi cana. Vah boy vudin tes olmaz ney hitten aşey. Akıl ne kezem bulmasın boye, ada dil olsun ey Türkana. Akıl ne kezem bulmasın caney, adadan olsun Türkana.
senem tidrak berever Altamayr yoktur bu cana Ay mağtam ulay yanzam biştem Mağtam ulcanay yanzam biştemey Anam ağlar o da düştüm Evezim var bir yar kuştamey Dizemdim sevdiler memir kana Evezim var ey bir yar kuştamav Dizemdim sevdiler memir kana Sada dil bolsun ey Türkana Ovadan bolsun ey kana Demirden ey talan şu dünya gel Darnağı demirden ey talan şu dünya İşin olmadı namaz ey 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 bilin ahar bilin Çevrece pasam ken yalan şu dünyada ey Koymadın gelmeni ey dost yar bilin Leyli deyip ne çevre sallın Mecnun ay gel Üçün ne çevre kallın Mecnun ey Ey zalim rehmeyle hey hey bu ne hakkuna Ay günü kırkat bedep verdin Karun'a da ey İsa'mı dar verdin ey yakar bilin Zeminin üstüne yay dağlar çöker sen gel Ah zeminin üstüne dağlar çöker sen Tomaşa ver bunu keze çıkar sen Her pahir bir vesfileni yakar sen Cülveni zil bileney Dağı kahar bilen Maltam ulu diyerey işin talandır gel Maltam ulu aydarey işin talandır Bunu abadin şedeney hey hey geçip kalanlar
tımarın yoktur sözün yananlarda dey. Dost koymadın insan ey, kıllın yer bilen. Ve geley keley hey ömrüm ağam. Dost koymadın insan kıllın yer bilen dağay. Koymadın gezmene yay. Yar yar bilen. Ağam ömrüňe dokuzdan aýdyp beren aýdyň. Canım kava. Sebebi ağam 2001 näçede Türkmen toýlamada da gabatlaşak. Daha şükür bir ýakyndan hem toý sogmak nesibämde çekýär. Ýöne bir hili her gedek diňleýän, her gedek lezzeti başga bolýar da ağam. Yani aydımdan öňürti men bir zat diýip geçdim. Düýün bir TikTok'a gurulak koydum dedim. Ertir Perwan Halmurat bilen nesibeden gepleşigimden 36-njy sanyny nesibeden ýazga diýdik. Indi şaýda bir topar kommentarlar bir çöldüp durar, bir hemmesini okap bolmaz elbetde bir käbirlerini okap geçäýärler bulanlar. Hani bizler bir göreýin hani tebe bir gyzyklandyrýan arsan gowda. Bir gowat ýazyp dursaýdy, men gowurdum şu kommentarýany bir hile. Cuma Murat 87. Perwana adından milyon yaşam azdır. Allah'tan ömür versin, ömür uzak bolsun ustadym diýip ýazypdyr. Köp minnettar. Sağ olsun. Sağ ol. Cuma Murat 87. Cuma Murat köp sağ ol. O arzular etmem. Indiki kommentarya geçeri. Bey bu komentarya. Gonç Allah Nazarof'un obasynyň Sırat köprüsü barady. Üç sorup gepleşikde diýip bellek geçipdiňe. Şo Sırat köprüsündäki duran oglan kimin şu toy bardy? Sorapdyr. Aşanyny adyny goýmandyr. Asyr gelýär. Şo Sırat köprü iş berdi. Ay men onu var edil planning toya diýilmen onu näri 20 mil töwerek wagt geçdi da bolsa. Şo toy kimin toýdy bilýärmi? Sen owaň sen bilmen onu. Men yardıma şu nokta doğruyum aydayım. Ağam şo toy bizim toymaz. Men jigim doýorun inim Nurgelliň toyu. Ay ne ettin? Hawa. Şu adeçen aýdýan näden sonra. Az gepleşe gabat gerdin nesip bolsa 2008-nji ýylyň noýabr aýy bolmaly. Şeyler aktör. Noýabryň aýaklarym kanelýär. Yağın onu da yağın wagtlardy. Bu toyu men sizi toyu guruluşmana varamda da annege lagadymy? Bayram ağa. Bayram annege lif. Bayram annege lif. Men ağam ene şaýda görüp oturamaz. Ağam Murat diren. Sen öýüňizde görmedik. Bayram ağaň ýanyna bar Bayram ağany tapdyk. O sadalem diýip hawa. Zat magazyn wady. Ne marda lelalar wady. Dün gapdanna. Şo taýda da baryp bir guruluşka. Şo düýüp boşumyzy da şolum. Şo taýdan bellek gaýtdyk. Onu bir kerek men şo wadym şukturdum ağam. Ağam, nimi toşna Perwan özüm görmedik barar dämi? Ýok, olar näse arkaýyn oruň diýdi. Şo toy bizim toýma. O sen gep bundan. Ha, indi gepleşikde men aşanyň kommentarya ýazmadym ağam. Adamlar şu açyk görürüm. Hiç berde montajam ýok. Hawa şuna taýýarlygam ýok. Men kommentarya da ýazmadym. Ağam soňam görsütgen men aýdan näden sana. Bir netip bola geçilen ýola aýdan. Toy gutardy görün. Men size gallyydym. Şu gapdarmyda täze jaýmy gapdarmyda jaýda ağamyň jaýyna. Şoňa gowur çebiş toýup
gömmöçülük taýyna pä toýdan soň Perwanjanyň bir oglanlar ýer nesibedenden şo toý hemme de taýyn etdim. Senem ey dost men ýöräýin diýdim. O sebäp ertesi Türkmen galan bir çitrek oğlanyň birine toýmuz batda. Ha. Edil ertesi ondan aýny näme bir öýden öräýär oglanlar on masad etdik şo asadan alamadan da ýöräýliňe düşüp bara. Ýogsa gaçy toýýas bara sağ bolsun. Men agam şol. Agam Murad Kemil diýdik. Ay meni wat taýynyp görüpsiňiz onu. horjadym da agam. Hordum wat menne 2008-nji ýyl. Men de bu 2000 qakamyzda onu uzat qakamy bolan hemmemiz bir howlda ýaşaýatda. Ondan şo toýa gurulşanam agam Murad Kemil bilen bile gitdik toýa 2000 planam çyzan şol o Perwany. Bah. Aýtmaly Perwan aýtmaly gowy hyzmatam men şo toý gutarýança seniň ýaňynda dik durdum. Gadal galstugyň wady, gara paltoň wady, içinden goňur sarymtyk bir şu bundan mas ýaşylym torak kastunyň wady. Ýadym gowy aýtýar. Ýadym gowy şo toý şu adam magam eger bir gerek bolsa men berip. Onu ana bir arkiv hökmünde ýatlym hökmüne on kasetden hökman berdi son kompýutera geçirip bir toýuň başynam halk aýdym Garawöz diýen aýdym bilen aýtdyň. Garawöz sen meniň ýarym gyz Garawöz. bah Olay o toýmy hiç ýaddan çykmaýar sebäbi nähil ýagdaý dedi. Şo toýdy 2000 aslında planlaşdyran adamy Hacı Al Mehmet'ini bilaýtdyrmakdy. Ine. Men hiç taýda deme goşama. Bu taýda da Hacı men hakyky bolanlary gurulum garjak. Hacı obat Nagnada ýaşaýardy. Hacıň öýüne de bardy Hacı Al Mehmet'in. Ama sawursun ömrüde gözüm kabul etdi zan sawur. Toýy bar ekeni. Ondan agam Murat bilen owa da baramdy. Aşgabatdan şu owadan mummy dip mummy kamerasy agam bawarsan gör ýadyma düşýändir. Mummy kamerasy bilen geldik aňyrdan bärik. Agam geldi aňyrdan men özüm owatym Aşgabatda işledim de. Mundan gün mara geçdik. bah Hacı Al Mehmet Boşdal ekeni öýde Behardan tarapda toý bar eken şolar. Oğlanlar dedi şunu yaşınlar var Hacı'yla men hiç tanamak o sidem o tanamakdy. Şeýdip ondan sizin ýokgaňyz olmak nesip etdi sebäbi biz otaýa kän garaşdyk. Diňe bizler oba garaşdy bütün mähelle. Görümlerden şo taýda sowgumlarda halky gördüň da owaň adamlar. Diňe bir bizim owamyza gapdalymyzdan mysal üçin täze ol oba bermidi Marksowa bu gapdaly Mamurowa kän owa ýerde ondan näme o taýda da sidem näme bir seýrek barýan o taýda bir seýrek barýan aýdymçylar da umman şo taýda köpürde duran oglanlar men olardan hiçden bir erbetliginde durmad olar diňleýijiler. Size gat hormat goýan diňleýijiler. Şol oglan şu adamma. Şeýlemi? Şol oglanyň ben arada jaň etdim boru adamlar aýtmadan aýdylan bagşa köp sawurdy ne diýdiler. Şo toýuň bir ýan raklary Yaman erbeti tonlumay şo gepleşip gördüp diýerler. Mamurowa bir Perwan oglan bir göreş oglan öýleni şoň toýy. Aga bilýän men daha ýorlamalar. Agam şolaň içinde menem madym o diýip öýde bir kran oglan özüm tanatdy o toýy. Da. Ay yo ýadym tuğulama gowy hen goňşa. Olar var aslında olar aga mene dogry maýdan ýa owan toprag albomy ýene olar şol oglanyň alýady. Olar çopan oglan. 15 gün goýunyna gidýär, 15 gün öýde. Onuň mantyfonjogy atça Tomuslarda kölega geçýär, motorjun oňar turka kasedanam alýan, owa kasede de Kasete o tabi. Kasedanam alsaňal borla ekdip bolen edip borsan diňlap getiren diýip barana. Şunu ýerden saat 9-da kuşlukda alyp gaýtdyňmy? Öýlem çeçen eltmeli şo. Berýmeli ýok. Bermeli. Jigim getirgen ne bizden ulaglan sizden duşra oglan. Getirgen o diýär men akşam gerek duşu diýip. Bir topar arkyň ulaşal oglanna. Men netip owa gidemde bir lehiyana çekip bir owa tarap bir gedelenjek de ziýarata gider. Hükman şol oglan duşurjak ýöne. Şol oglan gat köp salam aýtdy bagşy. Wa aleykum salam. Salam aýtdym agama diýdi. Jan sağ bolsun agama diň hormat hökmünde bir awa edilenler näme edilen bolsa diýip o taýda näme oglanyň hemmesini tuğulamy bir
bir belli bir derecede bir estradada öz ornu tapan aydımçı bolsa, şol aydımçylarla gurrunda şolastary gelýär. Azawlyk bolmasa bilýän agam. Gurrunda şolastary gelýär, bir käbir dörejilik barada soraslar gelýär. Şoň üçin adyny ýazman kommentariýaňa ne şeýle jogap. Ştaýda da ne kart men açdym, şu adaçanam açmadym agam. Benim toýumyz Allah nazar bilen toý. Nur geldi, Allah nazar toý. Ola mösü berdi, şäherde Guruluş jaý toplumuna kıran sürüyor. Nur geldi. Geçip bittin ne denimden Oh aman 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 denimden Rehm eyli ver bir berine gel Ey bak dünya Çayınla azar verdin sen bana ney Kan yalvardım yen elini Ey çek dünya Bak bir gün vardım bir yiğitinöyüne Tanaway ay boyuna Vah cehedinem ay cehedinem Tanrı'nın yerin teyineley Adam adetinden karnı geley Vah dok dünya Nican ağladar kimni vey ey şad eder Vak bırakırsam aman yad eder ey Kan yalvardım yen elini ey çek dünya Ey kervelada vuruş telvin kalktılar Garip ağladım vaya gel Ey ey baktılar Ey mağtamını vahmini yine taktılar ey Köp yalvardım elini çek dünya
senden varını bak dünyaya. Hey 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 hey. Bakıp yalvardım, aken yalvardım, inin elin çek dünyaya. Ya denleştir ya yensene, gel ey vah fak dünyaya. Şulaydım yürüytü, dostum bu akşam aşırı şehirine yetirliğe doğru canım kavul, işten uğruna bak. Kimdir henver düşmez hem eyley, ya dost meyley, dost meyle, muştakındır elem cahan karıvıl. Ay min mecnun, sen bir güya keyleyli. Karawel ah yarey al şöyle ceren ben heyleme gözünle gözünle kandunama koşulmuştur sevdumla. Ay seni silsen bir yaşayar ödümle. Ay minetlerin seni şu an karavul, karavul, karavul. Belki hürden artık gelir şükratına, gelsene yavrum. Aynen ağam gel, elin yediretin, ikicimiz armağan al, karavul, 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 karacavel. Ey dost Muhammed öyler göya ki bilmeyin. Ey dost bilmeyin, dost
Yıllar elinden geçtiler ömrüm kül. Ey hayıp bollun sen kıyız şu an kara göz. Kara göz. Çıkadıydır pünde köydü ah bel kaput şanım aladın ya gel yaktın gel. İnne ağam Can Demizde Orazi Malik Kulug'ydı. Alp bilmez. İnnem yanı şu an aydım dinlep durkat can etti. İdine aylar ağam. Can'ıma cevap koymadı da. Alo. Giyicilerim de. Alo, selamun aleyküm Şahir Doğancum. Aleyküm selam konuştum. Giyicilerim ayladım ben ötüm soruyan. Yok bu yani yok. Öncülerimden giyicilerin yok. Can'a sağ olasın. Bilinem elmide ama giyicilerim işlemişsin. Bağışlardınız da. Orazi bir Malik Kulug'ydı. Men şu an geçilen yolun tersi haline bizim Ustad Bağış dostumuz Pervan Halmuradov filan yazgıda otuyoruz. Tuğleme. Nesibedenden. Ne Can Demiz'in sebebi Pervan Halmuradov vardı. Sizi kızıklandırıyan sorular. Käbir koşkulağınızda aydımdan yerine yetirdiydi yani. Haysidiga yadıma çönök şu var. Ne Pervan Halmuradov'a geçiriyat baştına Orazi Malik Kulug'ydı Şahir. Doğancum selamun aleyküm. Aleyküm selam. Kovmaya bağışlardınız bir de bana giyicede bir madalya giyiştiler cemden şaydık da bu. Kovmaya dayılarınız, öçerleriniz hem sağlarınız oğlunuz. Tuğleme var halkın ne çoğu vatlap argıvıt Pervan Halmuradov. Ay ova gonşan iyiraktan deyip gördü de var. Hacıdan sonra bilen şu anda kendi karışık bir tezliyle istelik. Köp minnettar Doğancum. Öyle mi? Pervan'dan sen üç küçük sesin vardan. Tanrı elkan Doğan sağ ol. Ne diyeyim milyon adamdan şunu yapıp çıkardı. Ne şeyler var, ne durmuşumda şeyler var. Vakavulu da. Bilem o kaçı tanrının ne etsin tanrı anık yardım etsen akışı. Kalfoturlar ilmiyor mara yetenle ne de pride mara. O sol yılların içinden seni gözle yani. O seni gözle yani. Solaydım ben vardı şu kafede da. Olin bölgede kışın hakkını alıp gelip öyle sonra dinleyip tutuşa kasetan dinleyip ne çığınlap özüme gelmedik vaktim oldu. Kapıyı yapıp içinden yapıp erbet bolup bir hili ne diyeyim ağlap ne molyanı düşünürüp bilemok men o mingulen akvalim bilen bağlan sıkılyadı yok olmasa yönü inni şu an inni düşünyanı sizin kekinizde var ağlanın ustasını şişleyen bir rahatta. Doğancığım, sunu dişyar, sizin sizin duygularınız ne yazık da. Şeyle üç kekiniz var bir onun bir aydınlanır ninin şu oncun yepleşini öğrenmen bolan bilen şu. Din korasın gelen var bir şu sözlerine ünsler yangını. Aydınlanır sözlerine ünsler yangını. Kovsarı. Yangını öğrenme tekire yani. Şahkında torasınız. Mana bana Doğancığım aydımın sözünde birinci oçur hükmanın sözlerle. Halk aydım olsun, söy aydım olsun şonu başta after ne hiliyadan olsa şonu sodan oňardan dan ütgetmejek bolýanna ýöne käbir aydymlary käbir ýazgylardan öwrenilýär. Mysal üçin aňyrda başta ýalňyş aýdylan bolsa näme owat owlanlyp da ne sizin ýanky aydymy dinledim diýende öwrüňiz
Yan bir 20 yaştan geçäýänrek ýaş bolan wagtlarymyz öwrenilip aýdylan aýdymlar da. Klasik aýdymlarymyz da onuň içinden ýalňyş sözler, ýerkirek ýazgylar da bolýar. Başta öwrenemizde ýalňyş öwrenilýär bolýan, ondan toýda, ondan aýdylýar, köp halipalar ondan bah. Injan niýeden öwrendiň bu sözüni ýa kimi diňläp öwrendiň? Aýa plany diňläp öwrendim ýa şeýlerek diýsen ulra halipalar diýetde görýän mana planyň ýalňyşlygy da olar ýalňyş aýdýan şähertler hem ýalňyş öwrenýär diýip şeýdip soňundan näme halipalar nemesi bilen köp sözlerini düzedip şeýdip soňundan dogry variantyny aýtmaly bolýar da. Ulla kan işte ondan bir suat yerlerine kan ulla kan tarih kadın aydasın öyle min sözlerine de şu rakipte sen min bir aydım ayttın da. Ha, tuğulun sizin sözünüz mü şol? Geçen tədildə. Ben tamda koydum son beğendim. Hiç atanım fikir edem attım filmin kırlım aydım aydarsınız bir para yöne katı beğendim tabi kadın Allah'dan aytsın. Kalamız iti olsun da oğancığım. Sağ olun. Canınız sağ olun. Allah veriyor da bütün vaktiyle abi. Ha o. Bir de koyanladım. Şükrat nereden geliyor, nereden geliyor adama? Şimdi sizin şu an halk suymuyor, nereden öğrenmişe fikir ediyorsunuz? Sunuda olan sevgiden ol. Ali Pazan başka. Halk demek ayna demek de Ali Pazan. Halktan işler gidilip bolanok. Onun halk Google'da görüyor, arasada görüyor, doğruda görüyor da halk. Şondan mı kadiyen bilemok. Ekşeyledir. Ömrünüz yok bolsun. Canınız sağ olun. Bağışlan bir de giyeceğin içinde bir malat sizi. Yok ömrünü toylada geçsin Allah'tan. Aydım bir de madam bu son silen dinlep geleli. Tanrı elkan oğancığım sağ olun. Öyün lavat Tanrı elkan. Amin. Sizin şeyle olsun. Bolya. Bolya, orada mälkuluk edi şahide oňjum janyňyz sag bolsun. Taňry arkasyny jogap bereniň üçin telefon arkaly gatnaşanyňyz üçin. Kawur olsam, katgo işlere diýen Allah'dan ömrüm uzak bolsun, işigde rawat bolsun. Sağ olun. Minnettar. Sağ olun. Aha, bolya. Siz mensiz. Doğancığımın hormatını ona yerine getirip berayardı olaydım. Ustaydı. Ha o. Günü. Ondan ara telefonu koyayım. Ben az vaktlik gün solaydım. Ha o. Mehriban adamlar, evi tamaşaçılar, ayratıyla Perwan Halmurad'ın dinleyicileri, Ustad'ın dinleyicileri, sensiz mensiz. Elbette sözleri orada evi mälkuluk edi. Yerine getiriyor kısa talipamız Perwan Halmurad'ın. Sakna diyen kağım başlığını. Gece yaşayan nay köçülür sensiminsin. Bulutları sıyırıp doğan ay geceler sensiminsin. Bulutları sıyırıp doğan ay geceler sensiminsin. Tabaryan bitkileri
sensin mensin. Tabaryan bitkileri, ey mahmal yâlı geceleri, bal tabaryan bitkileri, yalnız koyup dideleri, dağlar yar sensin mensin, yalnız koyup dideleri, danagar yar sensiz mensin, danagar yar sensiz mensin, danagar yar sensiz mensin. Yarın tarifini aydaylı, yedi yarın tarifini aydaylı, gitmek maralım ey gel bana karşı. Ey altın kümüş demirden şayla yine, ak kolun boynuma salmana karşı. Menin gönlüm severe yarın koynuna, menin gönlüm medir yarın koynuna, ağlım yana gönle dostur elim boynuna. Ay heves eyle onun oynan oyununu gıyıl, her cayı gıyıl, gel bana karşı. Ay heves eyle onun oynan oyununu gıyıl, vay her cayı gel bana karşı. Ey nerede dilber, vahmin ardımı severe yara yetersim, yaymin ardımı yedir yara yetersim, tutsamak Mehmet'in dostlar oynayım otursam. Ey bugün işre, ay bugün işre maksadı işim bitirsem, ay emzemlevlerinden ey balmana karşı. Maksadı işim bitirsem, o hemlemlerin balmana karşı. Ey kemine değil senden ağayım vefalı yarım, bir kemine senden ağayım vefalı yarım, al yaşıl gıyıptır ey sahip cemalım. Gözünleri çenne
Mecnune çöl bana karşı. Bak gözleri çölletelim tadarım. Ben Leylimin Mecnune çöl bana karşı. Leyla dilber Gececik dilber Hey her cayı gel bana karşı. Vahim hemlevlerin hey ay balmana karşı. Sen bana karşı. Şular yani Dören Aydımlan Aftal'ın kimliği bilinse goğole. Bilivaysan şonu yazan adam bilen tanışıp pikir alışıp ya durmuşta gatnaşıl ya toylarda ya sarda gatnaş bir adamısın şiyara. Ama. Şonu yerlerde ya baran sondan Aydım'ın tesiri has. Yiti ol ya. Şem şonu bilmeyen Aydın vaktından şu Aydım'ın sözlerinin aftarıyla tanışıp şol Aydın ne yerdeydi koşkusun yazılay. Misal için. Okuyucu ölçü düşün ya. Ama yazan adamın yazan vakti neyli Nasraniye'de yazdı. Şol hatta eşitip apşat edip dahin sonunun aydırsa has tesiri. Hasım ütköş gol yer. Ütköş gol yer eken. Da, atoğda. Bilem oktum şu adına birinci yerde geçti. Men bilýän onu. Yani mesela aydamam, siz aydamam diýeni bilýänni goş gepbeşikde tomaşaçylar bilsin, içkin bilsinler diýip şo maksat bilen saklak gedim dogrusyny aýtsam. Az dünkü komentarlar okaýan, 5 tane am ruhsat bolsa garşy bolmasam. Tak. Ay Nazarow diýär. Tak ağam salam Perwan Halipadan gitaradan bir aydım hais dost aydımı diye. Elbette näme bugün edir gitarada yerine yetiresim yok. Sebebi estradada yerine yetiresim. Doğru değil mi? Ayona dost aydım estradada yerine yetirip bilirsmi? Dost aydım yerine ya başkara aydım yerine Yo estradada kıyınçılığı yok yerine yetirse yönü dost aydımı kenara ayttık diýemeýär. Söyledi. Halkın içine kän aydylmayan aydymlamyz bar. Şeyde ela. Halk aydym bolsun, söýüp aydym bolsun kän halk köpçüligine hödürlenmedi aydymlar bar. Şolar sen ýazyňda şun az berni. Ömrüň bolsun ağam. Senden öwrenip da. Dogam gaty görmesin. Awa. Hükman suratda onunun gowrak aydymlar täsir edermi kanip umid edýän. Indiki soraw näme üçin atlarym dogry ýazanoklar kan ya paharp goýarlar ya waharp goýarlar ha? Nämeden beýtýärlerken? Indiki soraw Şemra Hojaýew diýär. Bally Haji Halipa barada. Perwanyň bir bilýän zatlaryny bir gysgaz kelam aýtyp geçip beräýet diýär. Ýöňem käbir gepleşiklerde aýdypdyr diýär ýöne şol başgarak Ballı Halipa bilen bir täsirlenen yer bar bolsa diýdi. Uzagam bolmasy mümkin bolsa diýdi. Onşan Ballı Haji birinjiden men Ballı Halipany ömrümde ýekece gedek gördüm. Olam o awamyň kulugyna konserde gelipdi. Şol goňşy awamyda. Ay sağ ol. Sadece ol. Aha. Olam goňşy awamyda bir toýa gelipdi. Şonu bir daşarağından şeyler gördüm. Hatta Ballı Halipa barada il gün näme bilýän menem şondan altyk ýalnaz bilemok dogrusu. Il günüň bir şeýale. Howa, näme de Ballı Halipa ýalňyşmasam 2000-nji ýyllarda ýok bolýan. Ýalňyşmasam. O nämeden diýen biz şowa umumy ýaşaýsaň ne ýaşaýat birinji kursunda. Güýde aýlardy. Güýde aýlar döýdýän gyşa ýakynraak aýlardy şonu.
Ballı hacı dünyadan gaýdypdyr diýip ýas tuttuk da. Opşeýdim bunlara. Şogun hiç kim sağlam çalmadı, hiç kim aýdmady. Ballı neresi ýok bolupdyr diýip. Ballı hacıň kimdigini ilgün şeýle de bilýärler. Oşan ballı Ali Paýaly eger ol hem bagşy hem sağlamnada. Edil bagşylygy ne ufat bolşýaly. Sağlamnalygam. Näçün ballı hacı aýdym ok sağ çalýar diýilse kimni sağlamnalardan mysal üçin kim çar hekimden öýleýändir. Kurban göden öýleýändir. Tamam. Hak verdi Halipa göden öýleýändir. Doğru gerek. Ola. Ballı hacı medil şolar ýaly. Mysal üçin 10 tane sağlamna bar. Gaýtalanmaja kadyr diýär. Tip bolýar da hawa edil sağlamnalygam bagşylygy ýaly şeýle ufatda. Bal kaka var adam näme gurrunlar endi osune suat tuwalamasyn otdyna suhan janma ogly. Diýjek bolýanym. O bu internet ulgamlaryna da çykýar. Ýanky Emra diýdimmi? Emra jan şoňdan galaklansa mysal üçin Bally Halipa barada näme bilesi gelýän bolsa, adam giňişden düşünür diýär. Suhan jan bilen jaňlaşyp, ýalaşyp, dostum mena şeýle bir kakaň barada bir zatlar isleýän diýse, suhan jan näme ogly. Abiden has kendi düşünürülecek de onu. Ömrün olsun ha. Emracan jogaby dogry kabul eden diýip umyt edýän. Menem bir illen günden artık başlat bilemok sebäbi Bally Halipada bizden has uly pokoleniýada. Men onuň dogrusu diýene ýekejegedek gördüm diýip bilýän olan kulugymyza gelende de o da 97mi, 96mi şo ýyllar. Indi agam şeýle sorag. Bul bana da köp sorag berdiler. Bunu şo barada sorag berip geçeýdim. İdine bir kuşsanadak sorag az tırkış gitmek mümkin. Agam mene geçen ýyl men siz bilen bir işleşdim. Has içkin bir siz bilen adamlar bir işleşdim. Bir ýyl geçeýdim oşa. Bir ýyl ha. Wagtym geçeýşin. Bir ýyl ha, bir ýyl. Agrar kinoda. Men siz bilen işleşdim. Du demek golluk, dörejlik söhbetler, dörejlik işler edildi. Men hayran kaldyr ýa-ni hat agam ýöne şunu öz pikirini aýdyp ber. Siz durmuşda da şu häsiýetde sınawatdan çykyp öz ara urnuňda bolýar da mysal üçin. Şonu da şu häsiýet. Häsiýetini diýkän o. Ýöne gynansak da men bir zat bellek geçsek agam, awany ters düşünmediler. Käbir sunuwa diýişgärlemezdi. Öýüň içinde bir häsiýetde, köpçülige çyksa başgarak häsiýetde. Olum erbet enlik däldir, belki medeniyetlik bolmagy mümkin. Ýöne siz mysal üçin öýde görsem hem şonu ýaly, toýda görsem şo bir häsiýetde, ýa gepleşikde bolsun, ýa ýoly bir näçe ýollara gitdik, toýlamada, bayramlamada. Häsiýetini ütkän ok, nämeden ok? Näde saklap bolýar şonu? Maňgalykda. Şunu bana, oşan mene sabır bile saklaýar dost. Sabır bilen saklamasaň ol emmek şäde başardan olmaly. Maňa da başardan ok, hatda käýerdi. Onuň hakiki öz içiňdäki öz ýüzüň çykýar da bara dostuň bolsa göňüne degmel bolýar. Bagşla öz ýakynlanan bolsun, haçyn geliniň bolsun, çagalyň bolsun, ýa tanamaýan biriň bolsun. O sabır diýilýän adam hemme zatda da çäk bar da dost. Adam paýer hemme zat çekip çydajak bolup içine salyp ahir bir uňarlýan da ýüregi dagrap merýär. Kän sunuwa diýişgärleri şu sebäpler üçin mene uluk ýaşany onka diýen sebäbi taryha seyretip görýän köp halipalar bar. Gator 50'de yetmendiler yaşları. Ondan köp negativ notlar özlerine singdirip bol behwit dolgyna salyp sabr bilen basap behwit dolgyna salyp adam paýram demirden näle dost. Agr ondan bir umum içine salmak gowat däl ol. Şol men şonda horajak ol, şol gowmya ýarylmaly mı? Yok, ol
içine salmagam gowzat del, yarılmagam gowzat. Yarzana ýirinji bolýar. Olan ikisem elindäki zat derler ýöne. Ha, Şoň üçin sabra yapışmaly bolýar da dost. diňe. Diňe başga ýagdaý ýok. Diýene bir 20 ýyl gatnaşan dostsyňdyr bolýar, bir elementarny zat üstünden mysal üçin. Göwnüň ýekýär-de. Göwnüň ýekýär bolýan. Bir jaýryk döreýär da şonu göwnüne. Ýyllaryň dowamynda da şolar ýa jaýryklar köpelip göwnüň ýylana aýna da dost. Bir günüm üçin pytrak bolýar onu wara hiç satda ýamap bolanokda. Ýöne şo pytraýança sabra gulluk edýän adam çekip çydaýar da. Ýok onu giň adamlar ama gön yerine jogabyny berýär. Onun içine de saljak bolanok, düşünýärmi? O, kapırda dost. Kahar diýilýänler şo wagt gaýrat etseň, mysal üçin 5 günden soň garşyňdaky eden ýalňyşlygyna düşünüp ötünç soralýan ýerem bolýar, düşünýärmi? Şo wagt sabryň soň netijesini görýän. Düşünýärmi? Onuň sabra gulluk edýän adam dama bir tebigatda bir häsiýet derek gedýär. Yani sabra gulluk etmeyen adam köp adam içine salwamýar, no? Yerine jogam berip goýberýär ýa. Şonu dogrum hasap edýänler bar. Düşünýärmi? No. Saglyk diýen bir zat bar. Indi agam bu sabrama dolýandyr. Mende de durmuşumda 4 ýaşadak dolup gördü. Ulam dolýar da agam. Diýene şo. Ulam gaply zat. Dolup gördü da mende de onuň ýogsa mene me gaýrat edýänmi? Tanamayan adamla tanamak, olam men tanamak. Oň bilen mysal üçin ýolda bir gawatlaşan ýerim ýok, eden ýerim ýok, oňa maňa eden ýagşylygym ýok, mega maňa eden ýagşylygym. Diýil. Tanış adam. Düşünýärmi? Tanamadyk feýlamaz ýara. Men barada başga bir ýerlerinden mysal üçin tertira informasiýa eşitýärden meni şeýle bir adam ýok bunda gözüne getirip gezýär. Bir toýda zat ýolly zonna sataşýar bir gaýçakly gepini atyp galýar. Düşünýärmi? Göwnüne bir jaýryjak döreýär da. Döreýär bolyn. Munam sen ýene bahwit bolna içine salyp gezýän ol. Mende bollu dara inim sen ýaman hala moktum bolýan erwede olanam däl ekeniň diýen adamlar boldy da ama. Onu mertlik bilýän. Mertlik gel. Sen inim bagışda men sen ýaman bir hondan märzi bir şeylere olan diýip tanýadym. Hala moktum inim sen ýöne. Pikirim ýalňyş eken diýen adamlar boldy da. Men soraw näme üçin berdim agam? Men dogry aýdym, men kan şu zady özümde men meni gowy häsiýetde men şo häsiýet hala okudum. Gün ýerine jogap berýär. Diýene her kimde häsiýet başga da. Men ýöne şonu hala ok. Men sizden bir zat öňünizden gelýänler, siz aralygy näle saklap bilýäňiz? Siz şonu saklap bilýäňiz, bildiriňiz o köp berde diýjek bolýan agam. Ene sizden duw demek bolam, soň men bilýän, şoň üçin içkin gylyklanýar. Sen hem sınıfda adamsın. Sen hem sınıfda adamsın. Bal eýdi men diýjek bolýanlarym men senden başda gelek çörek köpräk ýyjek boldum diýmek. Sen hem bizden duşa bolan. Durmuş dowam edýär. Sınıfdyň içinde bolsaň bir 10-20 ýyl, 30 ýyl köpçüligi hyzmat edersiň ha. Şondan soň bir şu meselede bir täzeden bir gepleşelik. Ondan sen maňa gurrun berersiň bir giden bar. Agam şeýleken, beýleken sen gurrun berersiň, düşünýärmi? Onun köpüňe çykýan aguşan. Öňkülere diýýärler, bagşy bolma, ýagşy bol diýýärler. Bolmanlar geç bagşy, ýani ýagşy bol. Diýär Allah Taala hiç ýere sygmandyr bol, göňüllük bir köşke sygypdyr diýär, men ýerim kalp diýipdir da. Şonu kim mınjysa mekanikany ýarlar diýipdir da. Şolar ýar bir hadis we ayetler we anyň dogry gulluk edýän ýürek oňursa garşysynda kenen jitmajak bolýar. Emma durmuşda kän anjydyryp gedilýär. Kän anjydylýar şon ýaly ýürekler. Menem şo ýürekler biri. Düşünýärmi? Agam. Şu sastaýanýardan soň
Näme aýdardın? Saktan geçip. Şu wagtlar içime girip gördüm da bir aýdymam aýtmazdım. Bugün için aýdyp bereyim. Bu aýdymlyk däl içim ýöne aýdyp bereyim. Şeýlemi? Böyle ağam yüreklenmedi bir rahatlanır ya. Awa yo degişýän. Awa diýdi. Nemelay? O gadon wadlardan ağam. İstenlik aýdym. Şul aýdym, şul aýdasyň gelýärmi boy. Şu geçilen ýoluň 36-njy tanyna öz dinleýijileň bir senden hoşar bolsun ağam. Tanrım hawanna. Sakna denk ağam. Canım tawar. Kapıda duranım yadımdamadı. Gözlerim utanıp bakmadı uzak. Menden uzaklaştım juwanlyk kimin. Ömrüme dolanman en soňky gezek. Ellerim elini nedenler tutmam. Sevgi nefesini yadlara düzdüm. Gözlerim gözüme bakanan çolly. Soğuk bakışına ömürlük dondum. Soğuk bakışına ömürlük dondum. Kimdir seni yüreğinden çeken vefasız? Menden mi gödünlü, menden mi juwan? Bu soğan dilimde kanlı cevapsız. Apardı saramayı rekimsiz ama. Kimdir seni yüreğimden çeken vefasız? Menden mi gözünlü, menden mi juwan? Bu soğan dilimde kanlı cevapsız. Apardı sarım rekimsiz ama. Kalbimde adım ovazım. Her seher her akşam düşersün yada. Bu dünya sığmadım bir durna kimin. Uzağa yol sal bir yalnız adam. Ömrümün en güzel çağını aldım. İlkimen dönmedim onu yadasam. Olalay men sana ne hile zardım. Yalnızlık odundan yolsa korkmazmın. Yalnızlık odundan yolsa korkmazmın. Kimdir seni yüreğinden çeken vefasız? Menden mi gödünlü, menden mi juwan? Bu soğan dilimde kanlı cevapsız. Apardı saramayı rekimsiz ama. Kimdir seni yüreğimden çeken vefasız? Menden mi gözünlü, menden mi juwan? Bu soğan dilimde kanlı cevapsız. Apardı saramayı rekimsiz ama. Seni yüreğimden çeken vefasız? Menden mi gözünlü, menden
elinde kanlı cevapsız apardı saramayı rekümsüz ama kimdir senin yüreğinden çeken vefasız menden mi güzelli menden mi jovan bu sabah dilimde kanlı cevapsız apardı saramayı rekümsüz ama men sana gereğim değil elini elime kısıptım tilim men sana yüreğim deyip yüreğime basattım tilim emma velin innine günleri yüreğim dimene paranok dilim en versem yürek dilin oladı şanşarava olacak eken sevgilim ey sen kara gözlü buğday renkli sevgilim sana sevgimin dolu yürek seni bırakacak edik bağıramazsan sevgilim hem ben eldimken yaşacak yalı benim yılgara kapıda durdu bir oğlan kaydı onun ellerin kısma esnedi yılgaradaki çerde oturdu oğlan kaydı o bağrına basma esnedi emma velin baleslerin bağrından kaydı kanat etti hayatının var yaşadın hayat sen içip barda sevdiğin var ey sen kara gözlü buğday renkli sevgilim sana sevgimin dolu yürek seni bırakacak edik bağıramazsan sevgilim hem ben evdeyken yaşayacak yalı benim ey sen kara gözlü buğday renkli sevgilim sana sevgimin dolu yürek seni bırakacak edik bağıramazsan yedim hem ben evdeyken yaşayacak yalı benim hem ben evdeyken yaşayacak yalı benim hem ben evdeyken yaşayacak yalı benim Inni saat senin yolundan aydım sıra bir näçe gepleşiklerinde aytyp geçdiňam, o sonra gelme kökmanlyk ýöne men öz pikirim, öz şahsy pikirim. Senin yolundan bir aytýan aydym sıra birini jaňa desim gelýär. Edayet.
Resul Çapanov. Ay Resulcan inime men. Ha o bir Bal hile nim gül nim. bana täsir edýär. Seret oňa gasa men halipam bol. Mene men halifas bolma. Şunu da seret. Çar Çapan. Çar çopon gelin nokonda men konservatoriyada. Ha, görýärmi? No. Ýöne er sagat şol gidip Şunu durda. da görýän. Bä. Resul Çapanov. Bä. Bir hile ama ol ýöne men pikirimdir beýleki Pelwan Halipan ýolundan aýdýan olanlar himmäden goňorýan himmäden dinleýän ýöne bir hile Resul'le bir aýratyn bir senin bir belli bir ýyllaňyda ýa. Resulcan. Ha. Gugam, selam. Wa aleykum assalam. Resul Çapan goýmaňda ýylaňyz ýaşym taplaňyz. Yaşam, näde onu? Hudaýa şükür. Bir gurlaşmany wagtyňyz barmy? Awa, gelam. Şu wagt geçilen ýorum täze sanyny sizin halipaňyz, meňe mehriban agam, dostum Pelwan Halmuradov bilen 36-njy sanyny ýazgyda ötýär. Ay, tuğla, Pelwan Halipa bilen. Hawa. Pelwan Halipa bilen inni şu halipaňa sorag berip bilmedim ay. Bah, ýa bir telefon arkaly bir zat bir gurlaşamda bir sorag berer näýdilen soraglar ýüreğimde bardyr belki. Ilkäbir halipaň bilen bir salamlaşdym. Ýygynden hem size bir täsir edýän halipadan jogaby halipadan alýar. Sorag siz berýäňiz. Jogaby Perwanjandan alýan men. Ne telefon halipaňa geçirýän. Resulcan. Halipajan, selam aleykum. Goýmyň näýle üçerler. Ben hemme ýaşlylar taýyp bolupmy? Çar halipa näl çar halipa. Ogo Halipa, Allah. Salamlam ýetirýänmi? Awa, yetirýän. Pelwan Yaman Halipa. beýgi agam madro çar Çopanov. Diýen adam mara bil. Sarag öňüm ýazmaly netik bolar. Jeýlem halipa bilen hukman ýazyn. Yokman. Ne tip para, awa. At ägir dagam madro. Resulcan. Awa, ya sağol Halipa. At ayagın hürmetine durun. Bunlar Pelwanjan, sağol. Şu şonag da otyrys. Men aýdýan durmuş diýenme. Nime 10 mäşine ne tip para doglar. Onlar Halipa taýda aýt diýenler. Oho, ýaşy dokuz. Kabul nim bolar nim nesip bolar. Halipajan näme? Jan. Doğru wezen tempo. Aýne ýazga dotyrsa Resulcan şu anny. Hiç sadyny aýryan nadir näme urlasan goýýan? Näme? Aýne şäher tökmünne dip saňaýlady da Resulcan näme? Soraň bar bolsa nim. Näme soraň wezen tempo Halipa. Berilmedik soraňlam içinde galan soraňlam näme? Men versem bolýam saňa sorag. Ber. Näme üçin sen gönýeli Perwan Halipan gön kopya diýär. Her bir ütgödüp bir eýlesin ütgödüp aýdan ol. Mysal üçin saxnaň arkasynda bolsa Perwan aýyp geldidir ýa. Men hara näme şu Pelwanjan fanat bolýar ol. O çarwçylyk beýnede bolan ýöneýän olanlar bilýär şu. Kaseteden bilýär şu. Kat fanat bol buradama, kat fanat bol zamana soňa bir ýeri bizine dradylar. Bara bir öýtdiňem soňa meňle ýene kendiler. Sonra vara jetmingler. Denemek dedim bana. Neme. So ütködüm bolana aksene. Ya sesmeň weşleniň ýany ýok. Ýani öz döredijiliğinde az Resulcan öz pikirini köpräk goşun. Öz döredijiliğinde Şon diýdir zat bol. O şu täraýdymdan neki poza ýasan no Halipa. Ýa. Olur neme. Nahy kim tuýursy basna. Hukman. Öz döredijiliğinde hukman öz goluny öz isim goýjak bol. Öz pikirini goýjak bol. Onda Halipa näme özüne üstünlük ardy wede? Sorag ýok edi. Näme da? Ay. Fikirlenmeden soraň ýok Halipa. Wada näme ben Ay bolaýar salamlaşdygymyz bol benim janyň sag bol Halipa köp salam aýt. 10 ýaşyna diýdiňmi? Ýaşly. Olýar. Nawara neme de Halipa son bar. Sonra beýendik diýdiler. Allah nesip bolsa bir neme belliklerimi göreýin boş dursa nesip bolsa. Böyle. Ama görmez çar Halipa. Köp salam diýenler Resulcan. Eneň ataňa çağızklaňa. Evet, to önemli mi? Burada kılıklarına ne olacağım? Ne etti? Kur'an sapağını götürdü mü? Götürdü o. Şeyle mi? Tuğla mı? Ama bugün çağırdıklarına gamalla geldi aynı onunla. Ne tip onu bazı? Böyle. Mal işine mal gel. Yok var. Ne tip o? Yesin. Böyle hanım. Üstünlük.
Yesenin bol ya. Resulcan mara bu şagala. Nesinci yıllardı karay. Ay 10-12 yıllar. Soteologlar. Marşeherde yaşayan doğrum iyi yıllar barıptır. Menem şoğun bu yerden toydan gelip tanga ola yatıptım. İlkinci tanışsın ne? Ha o. Aha. Ay var atan kakıp duruyor da basıp onun kendisi şüphelendim. Ha o bağım kadiye ay. Aa yatıyor deyiptir da. Anam. Ay böyle anladık nemese. Ay benim üylen düğötlördüm ne yemedi daha turdum da yatıp bolum. Öyle kadiyanlar ya şu geleceğim bir kere çay iç deyip hola salaymal kenin gibi men niye bağışladığını bilem o çağırdığını benim on tanımam. Birinci gerek tanışımı diyecek olayım. Oturup dur da var atandaşım. Taşardı. Ha. Garaş. Turdum onu bir tane garaş. Oturup kim geldi? Lan tu ölümü. Kim adın kim ay Resul. Neyme diyeyim ay ağam benim bağışçılığı diyen şimdi. Salam şeynik geldim. Diyecek olayım son ya ahlaksız bir çağrı. Katıklar. Ne o? İkinci oğlunun adını senin adını koyuptur. Şeyle döydü. Pervan men arada bir siyam kavap gördüm. Pervan iyi vay dedim ben. Pervan mı? Hava halifen adını koydum. Allah'ın bulunmur. Şunu oturup orunu tapsın deyip bir şuna yanak koydum dedi. Onun ne mi? Aşağı el halifasını ulu bir hormat koydu olya. Yaşları dokuz canına sağ olun. Değerli yazacak çağızıklar var. Bir oğulcuğun tuvaleme Kur'an kariyet yetiştirip diyor. Katullu kanladım. Canlar. Katullu tuvaleme. Inni ağa mağa köp adam katı kılıklarına bilen diyalar kuvanç Allah'ın nazarı. Pervan hal muradı fi ne edip kino düşmeğe bolya deydirdin, issevildirdi mi? Ben hayran ağırlık pervanın hiç bir kinoda göremedi oktuk de. Olamda her kim öz fikri. Fikirler halife işte de geçmeyecek, ben size tavrısın aydiyen. Agrar kinon özün aslında sizin itlap yazdım. Ha o dedim. Zahan vakşı, şart Kur'anları, şu üçüncü de netten yazılan. Şun rollerin ütkötüp bolunak sebebi her aydımçık özün netler yazılan son. Şondan olayımızı halkın bir film kabul ettiğini, şu bir agrar film arada da bir duruk geçersen ağam öz ay o kino gonşan sen ıhlasın ol. Başından senin olsun. Onun bir adam mınça adam için ıhlas edip berin için adzen senaryo almalı, her kahraman için sözlerini yazmalı sen rejissör sen. Beni tiyatral nemeden uğrum bolmasa da azda kendine benim Gölönü getiriyen ne dost? Ha. Senin tayda bir giden ıhlasın yatır onun. Başına vardık davay ettik. Onu senaryo bilen tanıştırdım. Toylon arasında bir boşrak günümü gavatlap şey edip yazdık bile. Ha. Çünkü yürütü plan 10 gün 20 gün vaqt ayırmadık da yani gidip bariyaka. Ha başaşa boşrak günümüzde davay plan. Şey yazdık da. Ol asli sen tagallan olmasa. Sen iş tecrüben sen ne mi diyeyim? Sen bagajın ol. Düşündüm ama sağ olam. Ululadın başına vardım diyen son menem bir nereden oturmanım bir hil gördüm. Bana dönü gogu yarat senaryosu. Seylem tesir etti ama. Kahramanlarım gogu faylatsın, canım gogu oynadı. Şattı imam tuvalime obraza girip. Ben aslında mennek yani bir tiyatral neme bolman son başta yaydandım birazcık. Neyli orkadip yani halifalar çektin yazıda. Bir neme Güzel hacı ve Oroş halifa bağıtaydı. Orada söz var. Аппетит приходит во время еды diye. Şon yani işin başına varanda bir hili teatrlar bir açılıp gidiyor ya ki o olsa ne o men ne bir ullokan artistik neme de yok. Tecrübe de yok. Ya bir yoğun bir tiyatrolarda onunla işlerini olanım değil ya bir onu ul nemeler düşün olanım değil olin. Başına vardık bollu da men ne düşündünüz bilmem. Men şu tayda düşünsüm, ağam men düşünsüm şu tayda hemme katnaşan aydımçılar mesela için sidem jahancı gemden jahan mağsam saatlık canım yüreğini oydu çünkü artistlerim halifelerim yüreğini oyup işledi şu koyulan yüreğim ne halka şey edip tesir ettim kan yani inni
öňümde nesibeden yeni täzeli bayramçylygy. Ha o. Yeni bir täzel tomaşaçylary sizden Şona Karaşmaly. aydyp geçäýdi olsun men bilen almafat etdim olyň. Ha o. Indi agam o senariýany çalarak siz tanış. Ha o. Öýköleşen doganlar meşgul şahyrymyz öwel kertikfe temany berdim. Aslında bir goşgutynyň esasyna maňa täsir etdi. Bir goşguty bar öýköleşen doganlar dedim. Şondan öweden men haýyş etdim. Nesip öweden şunýa. Aslında beşal täwer ýatyp gidip otur bulanta. Şeýle Ha o. dinin o. Yo, me değil kan sok kolny me değil nima? Tolsan öterim. Indi yeni men şo taýda men görýän adamlar siz Gahrmanlar saýladyňmy? sayladım. Siz sahan başy saatlyk. Üçlü we dogry eken. Üçlük dur. Yeni goşmaçy az sizin siz o taýda ullary, iň ullary. Näçe doganlydyň? 5 dogan. Ýaş dogan. Razık senariýany aydyp geçäýdi o. Aytyp geçeýin. Tanıştyrayın, nähriwan tomaşaçylary indi bir nesip bolsa ýakyn wagtda senariýany jahan wasylaryny tanıştyrar. Eger de isleg bildirse, ýösebi ýörükde jahana da netlenip o taýda rol bar. Saatlyga çalarak tanıştyrdım. Bu taýda nämen wakany öňe sürýärdi Perwanjan. Yurt, mekan, topraklar öýüň ýaşap turan toprağın. Garry. Şunu satman kulkuna çykýar doganlar. Awa, siz urtup alıp şonu bir ojak saklajak bolýan, ýoksa başga ýerde de ýaşar. Göçülen ýoksa. Awa körpejigiň var, öýlenmedik, azık bala mudurak. Awa, olam erbetlikden şähere goşjak men ýenetjek diýe ýetjeňe şähere gidesi gelenok. Kakan bilen galdyran jaýym şu jaý, kakan bilen şu kerpijinen biz elimiz bilen guýduk oglum diýär. Umuman gatwar nämäni içken hemme zat gurrun var durmaýyn. Dartgyny ýagdaý. Ýöne şu ikisiniň hemmesiniň arasynda bir şeýle bir köpür bolup durýanda. Ya bolmasa mysal üçin durmuşa çykdan gaýyjy gelen bar. Bar öýüň bilen bolar sen. Sen biriň maşgalasy boldun ha. Biriň maşgalasy gitdiň ony ulama taýdawa diýär. Umuman şolar dartgyny ýöne şulan hemmejesini iň soňuna barny bir çykura tüýkürip durýan. Barna bir neme diýäň-de şularla. Kim zadyňyz barmy? Saňa şäherden jaý gerekmi diýär. Sanjygym diýär. Ýörme saňa şäherden jaý berip bereýin. Ýöne garry ojagma degme diýär ejem jany. Gerek bolsa men ýaşap oturan jaýmy sen gelýär, men ejemiň ýanyna gelýäjek diýär. Her hil variant bilen siz bar o taýda maksadyňyz, sizin maksadyňyz esas maşgalany abad saklajak bolýan. Kakaňyzyň ornuny durup, şo kakan ornuny durup maşgalany abadlykda saklamak pikir öňe sürýär. Muňa şan tek giňişleýin hasam bir üstüne oturup geçersin ha hemme zatyn gurrun berme o ki. Şo diýänler. Gurrun berip deýilip. Gurrun berip barýanda az taýlan adadlaryň umuman onu tomaşasy baýlaşdyrarsın. Ha, o netip bolan kandatlar goşmaly, mehribanlar netip bolsa ýakyn wagtda başlar. Indi agam bir gowdatlar ardy etdik, gowýaş dileglerde bolduk. Aýdym bilen dogamy däl başy. Mesele bolmaz. Ha, çaryň tawardy. Onu näme mehribanlar gepleşim huzarasyny ýygy derli. 2 aýdym adam aýtsaňam ýerine söýüp kany ýygy derli. Perwan hal murat dinleýijileri, men dinleýijiler. Aýyrmaň şuýdy. Sahna sen kaga. Canım aliyar, kara gözlüm, gözle şöyle bu iyice. Canım aliyar, şirin sözlüm, sözle şöyle bu iyice. Canım aliyar, kara gözlüm, gözle şöyle bu iyice. Canım aliyar, şirin sözlüm, senle şöyle bu iyice. Çargala saçların nenem, senle şöyle bu iyice. Çargala saçların
Kıyana bimlep gözü men ayta bilmän anlam sana ol sırlı seni Komşulara çıkardın sen Kıyana bimlep gözü men ayta bilmän anlam sana ol sırlı seni Sargana saçların lenem Çöllü çöylü bu iyicem Sargana saçların lenem Çöllü çöylü bu iyicem Çöllü çöylü bu iyicem Çöllü çöylü bu dünya bağlı yardır Ey bağlıdan çalmıştı Ömrayı döneceğini Yollaştı vallıktı Dağlay dağlay Niceler ağlay ağlay Bak niceler gül gitti Niceler ağlay ağlay Niceler gül gitti Dağlardan
girdim kan yaşa dolu gitti mantım ulu dirwedim mantım ulu dirwedim kan yaşa dolu gitti ay gelenler geçti gitti Kadınlar itler canını sağ olsun, saatler ömrüne yok olsun. Akşam ömrüne yok olsun. Inni yana bir kıskara sorulara geçelim. Men sizi bir kuştanak gepleşiklerde gördüm. Hemmetinem iyi giderli görýän, hemme gepleşikleri seyrediyor. Hemmese däl ýöne maňa täsir edýän adamlar, täsir edýän gepleşikleri seyrediyor. Ondan soň bir kuştanak gepleşiklerini gördüm. Ondan geçilen ýoluň bir öňkü sanlaryna Türkmenistan halk artisti Kerim Gurbanalyp bilen ýazg etdim. Gördüm awa. Gördüňmi şonu? Gatwo gepleşik bolupdyr. 3 tagatdan ýazypsyň. Aýrasym gelen okda. Hawa. Gatken. Gowatlar urunýardyr Kerim janam. Hawa. Ondan şo taýda maňa bir täsir eden zatlar aýtdy. Perwanjana pata berdimdi. Hawa. Gow dilegeler ýaşdyr. Gitaradan estrada geçdidim diýe. Estrada geçdim, bir estrada bir has bir näme sunwatum giňek gider. Sigim zaten estrada geçdidim dedi. Şo barada kelama bir bellek geçäýdim. Hakykatdan şeýle boldy mı? Men gördüm onu Kerimjan sağ bolsun. Şo wagtlar ýanky talip döwürlüğümüz aýyz süreleri. Kerimjan en durmuş toýmy Kerimjan bilen Nur neresi sogdy? Suhan jançysy. Tuğrama. Hawa. Onu Halipajan diýdi şo wagtlar. Dijek bolýan maňa bir pata beren Halipalaň bir Kerimem şolaň biri. Hawa. Bah. Onun oğlan kap ýanky bir 2-nji, 3-nji klaslar döwrümde şo wagt welayatlaryň arasynda bolşan ýadyňa düşýän Goňşokora diýip ul bayramçylyk edilýär. Bilýän. Ha, şo wagt Lewap welaýaty bilen Mar welaýatynyň arasynda ulu Goňşokora bayramçylygy bellenýär. Maňa da ýanky Halipama Kakjan bayram. Hawa Kakjan bayram. Ba şähertlerin dutarçylary ýerine düşürip bilen bir şonu olan ýanky o wagt ile sahnalar gurnolýar. Hawa. Herkim öz ýerine oturup haçyn aýdym sade edýän, harışyrýan, Goňşokora da. Hawa. Sonra ýanky indi görüp otursam öýdek kapaýar ekenler şonay. Öýden ýa nobat. Hawa. Alipa diýdi, näşelom şähertlen bilen hamşun adamda tüýküp pata berdi, hemmem de pata berdi. Ýa Kakjan Ali Çizim soň bilýän. Bir de wagt bir atýalma onu men kolap. Orta bayramçylykdyr, öýdüm zok. Çağda çölüň çeýdilik gülälikler çykyp duran bir hili. Oýnap ýörse, çykyş etmeler öýdüm zok. Ýa bir ýesek ýaşa wagtmy. Dijek bolýanyny görüp otursak, ýa-da kapaýar ekenler şonu. Bah. Eduzon aýyp süredem bir aglamyň biri Jumal Kakam Pahir öweltek Halipa ile kursdaş eken bular. Ýalňyşmysam Lewapdaky bolumçylyk institutyny okanna. Hawa. Şonu Jumal Kakam ulul Parat Kakam Pahir bu ada dünýeden ötden erese. Şul öýlenenne öweltek Halipam toýuny gutdak gelipdir. Jumal Kakam iki kursdaş. Grupa dostany bilen oğluna ýörýär, dost toýuny gutdak gelip bir gece aýdym-aýdypdyr. Ine munna da öweltek Halipadan pata alypdyr. Onna da. Ýöne o adam men ýanky ýaly. Saga diýär. Saga da goňşan görýär. Öweltek kim bilen o. Köne agamyň ýa köne ýaglaryny görýänler. Öweltek kenne gördüm. Şolar ýaly. Şonun bärlik ýa gaýsak diýjek bolýanym şu ulu Halipalardan Kerim janam bir
pata veren Halipalamyň birde. O şoň anamyny ödäpdir diýjek bolýan Halipajan ömür dokgolan jany sag bolun. Şu iki balja hormatly ýany osam şoň biri Kerim-de. Halipajan oglan onam sevýän, sonundan sevýän. Göz ýetiminiň giňligini görýän 3 sagat saňa Gülýär peradaçy ýazyp berdim. Bir mirin aýyp, mirin goýjak. Hiç ýerine aýry bilen. Hiç ýerine aýry bilmeýän sebäbi bulan bagažyny görýän da bular Halipa görünne. Mektep görünne bular. Onuň Edil şolar olardan bäri gaýsa onuň Nurmamet Halipa pata berdi. Kakşynalar pata berdi. Ýeke sanamaly bolsa, O belli kesden bolýar. Ağlamyň hemmesini var. Ýeke agdamaly şolaryň hemmesini. Kerim canım şolaryň hatarynda bolsun, ömür dop bolsun. Agamyna konşan gepleşiň üstünden ýüllenýän durmuşda iň go arzuwlym agam saňa, teň maşgalaňa, janyňa tut ýalsa bolsun. Awraň bundan belent bolsun. Kän türkmen toýlaryna agam hyzmat edip gelmeli diýip bir wadan dilek edýän. Söýýändir Kerim Halipa. Başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun. Janyň sag bolsun. Sat ömür dok bolsun. Şu gepleşige çağıranda bir zat bellek geçesim gelýär. Onşan men diýken bir gepleşige baryp beren oglan adaledi. Ýöne elim bir edýän zatdan gören bir sen gepleşiňe baraýyn, ondan şu gepleşik dugjak diýdi. Şu gepleşikde diýdi men dug gitsek diýdi. Ondan soň diýdi men gepleşigini terbiýe edem ok diýdi. Sebäbi şu üçin hemme adam bolar diýdi nesip bolsun. Agam janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Perwanjan näme dileýän saňa ýene bir gezek agam dünýäde ähli gowluklar ardygy diýen ömrüň uzak bolsun. Endi bir soňky sorawym nesip edenden. Soňky sorawlaryň biri, şu sorawy men aralykda bir kısa mehmanyny aýyrdym. Şunu aýryp göreýin diýdim. Kommentariýada çözdiler. Ol dünýäge tema näme soraw berjem özüm duýarsyň. Dünýäge tema näme üçin aýyrdyň? Biz şu her gepleşiň şu taýyna çen soňuna çen garaşýat diýip. Näse şeýle soraw agamjan soraw size ilmi dama netip toýlarda bayramlarda gepleşikden insanlaryna da inşallah netip gowy sorawlar dowam eder, sorawdan gutarma ýok. Dogry da. Ýöne şu gepleşikde az sorawlaryň soňkysy agam sizin bir näçe bir iň mehribandan, ýakyndan sizden bir gerek adamlar gidenler dogryda, sizin eliňizden. Şeýle bir gerek bilmedi ama gerek adamlar bolýar. Egerde neşwat men şu taýdan turyk diýen 24 sagatlyk size arşdan ferman geldi. Perwan Halmuradow. Siz türkmen halkyna da öz watanyňa da toprağyňyza ýylyň günüň toýuny asy diýmän, sowuk diýmän, gar diýmän, hyzmatda bolan halkyň sogagyny alan usta arşdan ferman geldi. Biz size iň sizden giden edilen birini 24 sagatlyk kaplarynda goýýas. Şu gepleşiň alyp barjanam tüldürýäs. Sizin isyan adamyny şu taýyp geçip oturtýas diýseler. Iň ýakyndan 24 sagat kim bilen gurulmuşdyk bolardy? Öňe aýdyp geçdiňe bolşan. Men ýaşlym paýy bilen dost ýarlymdy. Oglanlykdan. Yoksa taýagynam merenler akıl jarpy hakada çeker ýok. Ýöne belli bir ýaşdan soň hili ol hökmüne dälle dostlar hökmüne maslahat. Allyda bar bir käýemel ýerlerde de bir dost ýaryna düşündirir, şonu ýaly edip düşündirim. Paýyrjym bilen bir hili oglanlykdan açyk kakal oglulukda biz. Onuň ömrüniň soňky ýyllarynda da men 2000-de talip boldum, o taýda 5 ýyl gitdi. Taliplikden soň 1 ýyl ýarymam gulluk, atanyň gullugy. Diýjek bolýam şu taýda 6-7 ýyl ýanyna kän bolup bilmedim-de. Kän zorasym milionatlar bar. Diýesim milionatlar bar, bilesim milionatlar bar diýen kysmat bolmady. Eger şular ýaşap dörejek bolsa,
24 saat der, o 24 mutluğum bolsa. Bir Hakan Bahir çekip diýenne bir razylyk sorardım. Kän gırplanjak sorajaklardan bar da. Düşündüm. Hakan Bahir çekerdim. Düşündüm. Kakanyň ady näme? Bayram Durduy. Bayram Durduy. Baya kaka diýip tanýarlar. Seýle mi? O Bayram Durduy nurşyna ýatsyn Allaha. Ödüne bermedik ömür çağalaryna, aktyklaryna berdi Allaha. Amin. Sağ boldu. Ama elmidama halmyraslara biz elmidama toy diýip baralabız. Minnettar. Sağ ol. Soňça soragym ýok. Gow ardylar, dünýädäki akly gowluklar ardy edýän Perwanjan. Sağ boldu. Ağam bir tuğulamy bir gülýäli ojaňa döwletiň ardy bir maşgalaňa tuğulamy ýüze sylaýmaly. Bilýän maşgalaňa ağam men maşgalaňa ýojaňa tanış. Ağamjan manaşyňy käbägiň janyna bolsun. Ýani ýollaşyňyz genejemiň janyna bolsun. Şu ustaja garawa çağaçykdan bagtyna gowunyp bir ulur berentliklere ýetmek. Amin. Sağ boldu. Perwanjan toy diýä, gelin toyuna gatnaşan bu çaqyryklar. Aýyn oğullarym başda, oğullarym başda ağam. Bu nerti? Şimdi ardy edýän ağamjan, sözüň soňunda näme bir dinleýijilerine, muşdoklaryna, bir ýakynlaryna aýdasyn gelýänler ağamjan. Ene şu kamera gönden gönsede gatarkayn aýdyp bilýän ağam. Ilim bilim bolmasa aýym bilim de bolmasyn diýe türkmen ağam bu gowfeller bar. Ilkülen näme, o şan ne şulatlan näme sen tagallan bilen bolýar-da. Şu ýazgylar galýa kän halipalar çekýän töwelenme malades. Türkmen estradasyna, türkmen sunwadyna kän goşanp goşýan. Geçilen ýol diýmek, bu 25 ýyl diýmek adamyň jeýlalanda 3-den bir ömürde dost. Hawa. Ilkülen asaňa sag bol dostça. Ýatlanyňa şeýip çaq, gylap çağıranyňa. Kinjil külenem näme? Bir parahat ýurdumyz bar, hormatly arkadarlar gahryman sevdarymyň saýasynda ýurdumy gün saýyn gözelleşýär, wesiýär, parlaýar. Şu ýurtda tä zehinden çykyp gidiyor. Bir türkmenimiziň estradasynyň bir ýekece baslanjak joňa birje kerpiç goýup bilenem bolsak ömrümizde ana bir uly iş bitirdim hasap edýän özüme dost. Yeneki yıllarda, yeneki nemelerde, şular ýaly bayramçylyklarda bir ýurdumyzyň ýetade ýetişip gelýän neslimiziň türkmen estradasyna, türkmen sunwadyna uly goşanp goşmaklar üçin näme bir Alipa şäherlik ýol açyp berdi. Arkadarymyz şulan saýasynda ýana parahat ýurtda bir işlämek galýar dostlar. Diňe döretmeli, algamaly, ýapmaly, täzelikde bolmaly. Şähertlerde diýjeklerim da ýa-ni Resuljanda diýdim ha. İşediň dänim şol işin içinde bir pikirimi köpürdüm. Näme üçin täzelik diýip şoň aýdylýar-da. Şular da alyp gaýtalama bol. Gaýtalama bol. Täzelik derle gaýtalama bol. Täzelikde çek bolsaň bir da şunu öz pikirimi goşuň diýýäm şoň üçin. Ýurdumyzdan meýlep näme? Ullabysyň Allaha. Dünýä dursun. Bir tarap araşdyr Türkmenistan dursun. Başımızda hormat başlamız dursun jana sag bol. Amin. Allah. Senin işinizde bu aşağı ulustünlük yeneki yıllarda inşallah yankıyalı. Bir de var gaz verip durup. Sen bu yok gaz etmek. Boğuryan amcan da vayne buva ova edeli da vay yavalı edeli deyip otlap dur diyenler. Boğuryan. İnşallah. Annen senin ya şey edip biri gaz verse gülyal kinolarım dörer. Gülyal eserler hep çıkar. İnşallah. Köp sağ ol dost. Tanrı yalkan. Tanrı. Öpçülüğün adından. Sana dene. İyilimin adından sana men aýdýan. Sağ ol. Sağ ol. Edýän işlerine sağ ol. Sağ ol. Sağ ol Perwanjan. Aşkında yanan gözlerim görsün, oğudun nurama
Canı sağ olsun. Nam sözüm uzağında yine bir köp sağ olsun aydiyas. Ömrün uzak olsun. Yine mehram vatandaşlar geçilen yolun täze sanını sizin yadıp bir näsede o hajyda mihmanlara nesip edenden o diňe bir sökötdeşligem däl bu gedek tuğulamy aýdymly sağly zany tesse o azaýyp aýdymlar sağlanlar ýetdiler halifalar bilen bilelikde ýerine ýetirip berdi. Aşağından näme pikiriň bolsa o arzuwlaryň bolsa aşağından arkaýyn ýazyp bilýän mehribanlar şu gepleşiň bilen hem ýakyn ýardam berýän ýakyn ýol kampaniýasynyň köp sag bolsun aýdýatçanlar sag bolsun ähli toporuna minnetdarlyk bildirýär. Bu näme nesip edenden paýtagtymyzyň bol gözel ýerine ýerleşýän o balyk restoranyň agzyrişleri köp sag bolsun aýdýar şu wagt bize bir ýöritorgy mümkinçilikler döretip berdiler. Canlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Öz toporum buňç Allahyna zarf toporuna da köp sag bolsun aýdýan mehribanlar ýigitler janyna sag bolsun hemme adam. Şular ýaly ogadan dünýäni öz türkmen halkyna sowgat eden Ediz arkadaşlyk gahrman serdarymda çäksiz minnetdarlygymy bildirýän özüm ýaş tünwä dişler hökümine, ýaş restoran hökümine köp sag bolsun aýdýan sebäbi öz türkmen halkyna bize ýagny Halipa şäherlik mektebini ýagny bagşemden sözünde belläp geçdi. Ulu mektep açyp berdi. Şu mektebiň esasynda bizim şu geçilen ýol ýygyderli ýazgy edip halka hödürlejek bolýar nesip bolar gelecekde ýene gepleşiň ýygy dogam eder mehribanlar. Sizin etmeli adyňyz aşağıdan öz pikirine diýýäňiz, kommentariýa diýýäňiz. Inni haýsy mehman, haýsy ustad çağırmaly, gatar gaýyn ýazym. Sizin haýyş eden adamlaryňyza men jaň edip haýyş eden gerek bolsa öýlerine baran, gerek bolsa toý bayramlarda görüşýär. Janyňyz sag bolsun. Men sizi gowurýan. Sizem meni ilgilenme.